O sen şu gün Fezaý Mejazyda eşidýändirsiň. Ke kempeýin dogrulapdyrlar. Guruhaý Fezaý Mejazy dogrulapdyrlar. Mulhid, bidinler. Allah we kyýamata ynanmaýanlar. Kempeýin dogrulapdyrlar. Nämeden çürim? Şundan çürim. Ke her kim şu Kur'an Kur'an diýýäňiz, Allah'yň kelamy diýýärsiňiz, her kim şu Kur'an bizi otlajak diýär ola. Her kim däwet etýärler ynsanlary. Her kim gelsin Kur'any otlaýanyny özi film alsyn, bize ibersin. Göräýli şu Kur'anyň eýesi, şu Kur'any iberen, Kur'any nazil eden eger hak bolsa, bizi görüp duran bolsa, bizden habar bolsa, hop bize bir zat etsin-da, men Kur'any otlapdym. Men kitabyny otlapdym. Men pygamberine ihanet edip dun. Men bir ummatyň diýanatyna ihanet edip dun. Men ýene kim otlap dun-da. Başarsa men tutsun-da. Şu tefekkürde gezip bilen adamdan akmak adam dünýäň ýüzünde ýok. Şu o näme diýip, bu dünýe tutum ýerde. Pygamber Huda aleyhisselam öz wujudy şerifi Mekke'de ba. Ebu Talib hem Kur'an'ı sevipdir hem Kur'an peygamberini sevipdir. O şoňa Hudaý Teala ne kadar muhlet beripdir? 13 ýyl, 14 ýyl. Ebu Lehebiň gürrüňi. Ebu Leheb gelýär, Kur'any da sevýär, Kuran inen pygamberi söýýär, o-da bir günde, iki günde, üç günde, dört günde, bir ýyl-da, iki ýyl-da, üç ýyl-da, bäş ýyl-da, on ýyl, on üç ýyl, on dört ýyl Jeňge Bedre gaýtma bolanlarynda, şonda Allah Taala şony heläk edipdir. Eger Hudaý tebarek we taala şu dünýede her kimiň etşine görä, tutşuna görä, şu edenine tutmaly bolsa, he? Ýalňyşan ýerinde tüýndermeli bolsa, Gapdaly gyşaryny kakmaly bolsa, onda onu hemme adam düzeler ahim o. O gara jany ýok oňa, şeýdem. Sen şu wagt sefere gideňde 110, 120, 130 bilen gelýärkäň, şu dol ýüregiňde gorky bar. Öwde ýokdur-a, daş anakdan gözleýäň. Ýokdur-a. Gördüňmi, derrew basýaň turmada. Ýokdur-a, näme? Gorky bar-da. Eger Hudaý tebarek we taala her kim şu eden ýerinde tutmaly bolsa bar-a, onda günä etýän adam tapylmar. Kakyp aljaga hemme jeňi. Şu taýdan Allah tebarek we taala Kuranda aýtýar: "Walaw yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu." Eger adamlar Allah taala şu edip berşine we tutmaly bolsa, ma tereke ala zahriha min dabbe. Ýeriň ýüzünde bir jombende de goýmaz diýdi. Birden jombende. Jombenden bir bir. Otda da jombende, heýwanda da jombende, perendede de jombende, derendede de jombende. Bir däne jombende goýmadyk diýdi Allah taala. Eger karar bolsa tutmaly bolsa. Onda ýa Allah näme edip tutuň agany? Habarsyzmy sen? Ýok, Allah men habarsyz däl. Fela tahsabannallaha gafilan amma ya'maluz zalimun. Innama yuakhiruhum li yawmin tashkhasu fihi'l absar. Şowuna goýduk diýe. Fela tahsabannallaha gafila. Allah'ın sen gafil güman etme. Amma ya'maluz zalimun. Zalimleň bolup berşinden. Innema yuakhiruhum bişek bizi Allah tahyra goýjak şolary tutumny haýsy bir güne? Li ýewmin teşhasu fihil absar. Ol bir güne ki gözler şol gün açyk galjak diýär. Gözler açyk galjak. Näme bolupdyr meger? Aňyrdan cehennem alyp gelýär diýär. Şol lawurdap duran ot Hel min mezid, başga artykmaç ýokmy? Başga artykmaç ýokmy? Oklasana maňa diýip, aňyrdan gyýyk çygyryp gelýärdi. Tekadu temeyyezu minel gaýz. Cehennem gaharyndan ýaryljak bolýardy. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha. Guruh, guruh cehenneme oklananda ferişteler şonda sorajaklar, Alam ya'tikum nazir? Aýdan bolmadymy? Diýen bolmadymy? Fela tahsabannallaha gafila. Allah'ın gafil güman etme. Keş Allah pygamber iberipdir. Kitap iberipdir. Kabul etmediňiz. Onda ya Allah sen haýsy bir güne goýduň? Li ýewmin teşhasu fihil absar. Gözleň açyk galjak günde men şu hesap kitaby gijä goýdum. Muhti'in görden çalam çalamdan çykjaklar adamlar. Muqni'i ruusihim. Gözlerini başdan şeýle galdyryp, hala meýdany mähşer alyp barýarlar. La yartaddu ileyhim tarfuhum. Göz pilik-pelik gurmar diýýär. Göz şol dikjek gözüni, göz yzyna urjak diýýär. Wa afidatuhum hawa, ýürek boş, gorky dolupdyr ýürekde. Ýürekde umyt ýok diýýär Hudaý saklasyn. Kimiň hakynda? Fela tahsabannallaha gafilan amma ya'maluz zalimun. Zalymlaryň bolup berşinden Allahny gafyl güman etme. O şu zatlar bir düşünmeli zatlar musulman dogan. O dünýe bäş günlük dünýe. Hemçanki geçenler geçipdir. Bizden ne geçjek? Otam şu taýdan şu dünýede Allah Resulü görä ýaşamaklyk inşallah maksat tutunmaly.